Ýene lekin bularam aýdyşýandyr ahyry şul ýol türkmenlere berämasa haçan görseň bular haýmany göterip dur diýipdir. Lekin billere indi mazak etseler bular indi atjak çykaryp. Mana kahraman ýigitlerimiziň ýanyna geldik. Mana ot ýakyp otyrlar bu ýerde. O Abdülekim. Armaň ol. Seňňeri boldum ben. Ody görkezme ody ody. Gelen aga. Ya ya otur otur. Hey, nemet oturma. Ya indi mana aslasda bu çetden bir habar al alda soň. Hanaňyz abat sizlerden etýän tutýan aladalaňyz üçin bir jahan minnetdar hemmäňizden. Şinýan bir sowukly gijede gelip hiç kim şu bir lek berse şu ýerde gelip ýatmaýar. Işlemimiz işlemimiz has munazzam şeklinde gidip barýar. Emniyeti bagşy Güneş saýyp alan mana Güneş saýybyň sekretary Faýzulla. Faýzulla Türk. Faýzulla jan. Mana bular bular sar kumandany ala deşipdiler. Şu kemerbentler şul adam ygtyýarynda. Abdylekim jam ýatlamy Ulan sakaýa. 24 tak giden ýok. Ýa ol Abdylekim ku seňňeri. Seňňeri. 12-den 12 tapşyrdylar. 12 bej teslim bolduk, ertaşdan 12 beje bereli bakalım. Birader hemsaýadarlyk, kowumdarlyk na haýsy günden hem etýär. Oglan şol bul gynaşlamyzyň inşallah bir rahatyny görer şol Hazreti Mowlana aýtýar bir türki şiirinde. Her zilletin elbetde bir izzet bar içinde, seýret şehi Kenany ne devlet bar içinde. Her bir zilletin, her bir gamlyň içinde bir ahyrynda bir izzet bardyr diýýär. Seýret şehi Kenany, Kenan guýusynda diýseň Hazreti Ýusuby taýlapdy doganlara. Gara muň içinde diýýär kança bir patyşalyk bar munuň içinde. Şoň şekilde. Isa ahyr ol aýnan bardy Müsüriň patyşasy boldy. Bale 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 inşallah. Bolýar ýigitler, bizler onda öçetlerden bir aýlanaly. Gaty döwümden diliňiz jem bolsun. Sag boluň. Ýa-da gaýdyň-ow. Mana Öwezbaý. Ýaman taraň-turuňyz zoraldy. Namkudan mazaryň juwanlaram, ýigitlerem hemmesi hat odalarda ýaty. Hemmesi Hat awal. hat odalda owa. Ondan ozaldydan polisem dur biçäre. Bir görüňler näet bu şul nemäňizi Facebookyňyzda görüp galyňlar görünýärmi ýa kaýt boldum bir 89-da dur da ol. O gije aýlanyp gitdim üç beje şu ýerde gelemde öňki agşamda. Öten agşama ýetmezem ýere ikilen oglan bulardan dantda ögün de oglanlaram. Uklan eken. Ýaman üşüdim diýýär. Bir kempelde kitem girip ýatyk atlandam ot ýanyp dur. Lekin bu juwanlar san ikiden bäri ýatan ýok bular namysda. Ol Ha, kahraman ýigitler arma. Amma nakyp nakyp bar eken abi. Ýagşy. Nakyplar bolsa hem gep halapdyr. Hawa. Mana Facebookda live görünip otyr hemmeleriňe dostlar salam aýtýar. Sizler görmek isleýdi hemmejiklere. Soň bilem ýanlaryňyza Bir gaýtdyk. görüň näme boldy şul. Ýa görünip otyr, görünip otyr. Meň internetim onça işlän ýok şu bile. Şul meňkäm şöýt galdy. Köp görýärler ony. Şu bile internetler şu 11 bejäň üstünden çekip zaýypam bolýar internet. Bilmedim ýaň muny. Sag boluň diýen. Sag boluň. Ýörüň dostlar gidelim. Puli puli. Ýaňa olar alyp durmaň ülediňkini. Ha, ýo rahat etýär. Öňde birlenji hatymyzam bar, olam gündiz tarapdan faal bolýar. Bu ýerde 3 hat bolmaly. 3 garawul. Birlenji garawulam gündiz tarapdan adamlar gelýär, o ýerdedem kontrol etýärler. Näme orada düşeýdi çok.